Lewap vilayatynyň Türkmenabaş şäherindäki Türkmeniň Agoý binasynyň sahnasynda çalsana bagşy bäseçiniň Lewap vilayaty tapgyr geçirli. Belkara döwletiň täze ýamynyň galkynyşda görnä Türkmen halkynyň asyrlaryň dowamyna kämilleşdirilen dutarda ýerine ýetirjilik we bagşylyk sunwatyny halkymyza wagt etmegi, dünýä ýaýmagy, zekinli bagşy sazanylary ýüze çykarmagy, olaryň sunwat älimine ussat bolup ýetişmeklerine giň ýol açmagy maksat edilýän dörejilik bäseçine Günnäger vilayatda disgapi tapgyrlarda ýeňji bolan bagşylaryň 10-sy, şeýle-de dutarsy sazanylaryň 10 gatnaşdy. Bäseçiň dowamyna ýagnanan joşgyny aýdymlar, aýdym sazyň muştoklarynyň göwün guşlaryny ganatlandyryp, hakyky lezzet paýlady. Bäseç atnazy bagşy sazanylar türkmen halk aýdymlaryny we sazlaryny şonuň ýaly istegore mukamçy kompozitorlaryň döredän eserleri bilen çykyş edip, mahmal owaly aýdymlary bilen özleriniň zekin başlanyklaryny hemde ukyplaryny, aýdymlary ýerine ýetiriş ussatlyklarını görkezdiler. Bäseçde asaların çoňlugyndan göz başalyp, halk dörejiliginiň täsir mukalmany şöhlenýän özbaşly mylaýym hem ýakyn mekenlerde ýerine ýetirilen ajaýyp aýdymlar dowamly el çapşymlar bilen gyzgyn garşy alyndy. Bäseçde bagşy sazanylaryň özlerini sahnada alyp baş uswatlygyna aýdymlaryň ýerine ýetiriş aýratynlyklaryna, mazmun derejesine ýerine ýetirjilik ukybyna hemde zekine sazyň ähengine, şeýle-de depkini duýmak ukybyna uluslarly emin agzalarynyň baha bermegine üstünlikli çykyş eden iki sazanna we iki bagşy çalsana bagşy bäseçiniň jemleji döwlet tapgynatlaşmagy hukuk kazandy. Bäseç atnaşylar okumak, öwrenmek, döretmek, zekin başlanyklaryny giňden açyp görkezmek üçin şeýle uly mümkinçilikler döredän türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamda hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymda özleriniň alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar.